211-nji jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Hop, musulman doganym, TikTokdaky doganym, sen soragyňy aýdyp beräýiň, men bilýän. Ahun aga, meň özüm-ä ýurt daşynda. Hawa. Ýurt daşynda işlän, özüm türkmenistanly, häzir Dubaýda işleýän. Dubaýda ýörün. Hawa. Bir 14 ýyl dagy boldy durmuş guranyma zenanam bilen, aýalym bilen. Hawa. Bäş sany gyzjagazym bar. Bäş gyzym bar. Hop. Ahun aga men şu dinden-de kän ylym ýokdy, ylym ýok bolsa-da talak manysyny bilýän-de şu zenanam meň kän kejime gidip bara, gaharymy getirip bara, gitdi geldi, gitdi geldi. Şu wagtam öýümde ýöne edil şu wagtam. Häzirem öýümde, çagalarymam öýümde. Hop. Indi goý bir zat diýen şu kejime gidýär-de aňyrda bolsa-da bärde gepleşýän telefon arkaly, imo arkaly zenanam bilen. Öýümde. Mundan bir bir sagat ýarym sagadan burunam bir gepleşdik bir azrak bir dawa boldy gaharym geldi. Ondan öýündäkiler aýtdyr öýündäkilerem bara bir bolar bolmaz zatlar ýazyp ýazyp bara ýüregime düşdüler da meň bara ahun aga. Hawa. Onsoň menem gaharym geldim-de ýaňy üç gezegem talagymy berdim. Başga gaharyma näme diýjek. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Musulman doganymyzyň sesini eşidensiňiz, daşary ýurtdaky musulman dogany işläp gelen aýal zenan oglan guşakly, onsoň bir zenan, bäş täne çaga, zenana diýenini etmäni, hulasa ýazma bilen, bozma bilen ahyr adamsynyň ýüregine düşüp, narahat edip, gaharyny getirdip, bu musulman doganymyzda Gynansak-da, üç sapar talagy aýdypdyr. Şerigat boýunça şuňa ýol bar. We-de käzatda bolýa, Henefi mezhebiň gürrüňi bolýa. O mezhep başga bir zat diýýär, o mezhep başga bir zat diýýär. Emma şu meselede gynansak-da, dört mezhep bir kepläpdir. Muňa ijma diýilýär. Ijmaýy mesele. Bir adam aýalyny bir talak berse, öwürläp ýaşajak bolsa başarýar. Iki tarap talak berseň, fark etmeýär. Bir tarapy iki tarapy ikini bir sapar aýtsyn ýa aýry-aýry aýtsyn. Ýa maşgadan ýaşajak bolsa başarýar. Emma bir adam üç tarap aýalyny talak diýse, aýratyn, aýratyn, aýratyn talak diýsin, ýa üçi hemmesini bir guradan aýtsyn, ol dige aýal ondan juda bolýar. Dige ol aýal oň aýaly däl. Aýatda Kuranda 229-njy aýat, 230-njy aýat Sure Bakara dört mezhepde şony aýtýar. 229-njy aýat Allah Taala Et-talaku merratan diýipdir. Ýagny o bir talagy ikisi öwürläp aýalyňyzy alybilýäňiz merratan iki talak diýipdir. Iki talak bolsa, aýratyn-aýratyn bolsun, ýa ikisi bir bolsun, öwrüläp tarap aýalyny aljak bolsa başarýar diýipdir. Emma 230-njy aýat Sure-i Bakarada fe in tallakaha diýýär. Indi ýene talak berdi. Üçlenji talak. Fela tahillu lehu. Şu zenana awwalky adamsyna halal bolmaýar. Hatta tenkiha zewjen gaýrahu. Ta zamany ki şu zenana gidip başga birini özüni çatmasa, başga bir durmuşa çykmasa, O zenana awwalky adamsyna halal bolmaýar. Osam, fe in tallaka ýamaşjadan ikilenji adam bilen oňuşmasa, öwürläp geljek bolsa başarýar. Oşa däl musulman doganlarym, sözüň gysgasy gardaş sen gaharyňda aýtdyň diýýäňda, şiny hiç kim hoşlugynda aýdana, hemme kişi narahatçylygynda aýtýar. O pygamberimiziň bir hadysy bar, Selasun, üç zat diýipdir. Jidduhunne jiddun we hazluhunne jiddun. Üç zat bar diýip, üçüs, şoň jetdisi-de jetdi, şohysy-da jetdi diýipdir. Ýa sen maňa hem jetdi aýtýaň, şohy aýt, fark etmeýär. Biri näme şoň talak diýipdir. O birine etak diýilýär. Hop, keniz azat etmek, gul azat etmek. Onsoň şo taýda musulman doganym, sen bi eden işiň bilen, ýagny wala sen özüňi külen aýaldan senden juda bolýar. Aýalyň indi üç däne aýbaş geçirer, eger göwresinde oglan ýok bolsa. Göwresinde oglan bar bolsa, oglan dünýä getirenden soram, bu senden-ä aýryldy. Küllen başga bir adama durmuşa çykmaly. Geljekde o bilen oňuşmasa ýa o-da aýrylyp-da. Ýamaşjadan saňa geljek bolsa yddatyny geçiripde saňa barjak bolsa başarýa. Ýogsam gardaş bu tada gürrüň üzülipdir. Ýene-de bir nukta aýdaýyn saňa ştada, şu biziň o türkmen il aramyzda-da Kuran hadys diýip ony muny aldap ýörenler bar. Arada-da bir jawan oglan şeýle şeýle ahun aga, palan ahun beý diýýä, palan ahun beý diýýä, pygamberiň wagtynda ineneki üç talagy bir talak edipdir, bir zat edipdir diýip şu suratynda aýdanda, bolsam şonda-da şol oglana men şondan delil sora diýip şu ahundan delil getirip bilmedi. Men näçe sene hadys iberdim ki pygamberimiziň wagtynda Şuň eýni şuňa meňzeş bolugly ki üç talagy bir guradan berenler bar. O Pygamber Hudaý salam şony şu suratynda ýörden ýördüpdir ýagny gynansak. Bolsam sen ýöne men seň meseläňi mundan-da gowrak açyklap inşallah tahkyk edip bererin. Sen meň ýekeligimden-de soram gelibilýäň. Ahun aga şu çäre bolsa bara bir Eger mümkinçiligi bolsa şu ýerde açyk aýdyň aýdyp düşündiriber ahyry. A men gaýdanda bar on aý bir ýyl bolup gelýär indi. On aýdan geçdi indi daşary ýurtda ýörenime. Ýöne şol diýjegime diýdim indi Ahun aga men şu din ugrundanam ylymym bar meselem bar özümem namazly oglan. Aýdanymy aýtdym da barap aýdanyma pişman edip boldy. Indi hiç hili çäre ýokdugyny özümem gowy bilýän Ahun aga. Çagaçyklarym döz mende bäş gyzjagazym bar. Gözüňe doýdy. Başyma doýdy. Aýdanda da. Aýdan. Wah, meň elimden-de bir iş gelýän bolsa şu wagt şul işde wah bir ýarym rýal peýda-da bize ýok-da. Biz-ä şuny aýdyp bermekçi-de bilýäňmi? Şerigat boýunça ýol bolmasa meň elimden gelýän iş ýok. Sahabaň wagtynda Hezreti Ibn Abbas razyýallahu anhuma Şo zamanda sahabalaň muftileriniň biri şoň ýanyna gelip biri şeýle şeýle men aýalymy müň talak berdim diýipdir-da. Heý maňa ýol barmy diýipdi. Onda o diýipdi, 997 tane bar. Hudaý talak asy bolup dursuň, günäkär bolup dursuň, Hudaý tala şunda haýsyn üç diýip aýtdy diýipdir. Ol üç gelende aýalyň senden aýryşdy diýipdir. Indi Ibn Abbas, Ibn Abbas diýýäňiz, Ibn Abbas näme etsin diýipdir-da. Hop gardaşym, muň hakynda meň elimden geljek iş ýok. Ýöne, başga bir çynjyp soramaly zatlam bar. Sen meň ýekeligimden gelibilýäňmi? Ahuda aga men hiç ýaňky aýdyp duran ýerim ýok, şerigatda şerim ýok, efirde bolsada soraber men şu Ýok, meselä ýüregime ol bir doldy Ahun aga. hususy mesele bar arada. Bir hususy mesele bar ki, ony men umumy aýtsam, köp adam ony ters düşünip, onuň galat bir duýga girmeleri bar. Ol bir ýekelikde diňe özümden soralýan zat. Men ýekeligime gelibilýän soram. Telefon meselesinde kän düşünjäm ýok daşy. Whatsappdan ýa telegramdan men nomerimi bereýin nomerimi bereýin ýazjakmy? Ýekeje mudada. Whatsapp nomeriňi aýdaý Ahun aga. Sepleme 98. Düşünmedim Ahun aga. Sepleme, seplemen ýa sepleme. Sepleme bolanda näme bolýar? Goşma bolýar-da, goşma. Bez harpy bar-a şeýle. Ha. Goşma. Boldy düşündim Ahun aga. 98. 98. 901. 91 bolýarmy? 900 901 bolýar. 91 bolýar. 901 91 bolýar. Boldy, Ahun aga. 585 585 39 61 30 9 61 61 39 61 Hawa, näme ýazdyň bir okyp ber. Plýus goşmak. 98 901 585 Hawa. 30 961 39 61 dogrymy? Hawa 98 901 585 30 961. Hawa berekella hawa. Sen meň ýekelimden gel inşallah taala. Onsoň barahym eger elimden bir iş gelse birçe bir nokta bar ýekelimde soramaly. Belkem Allah Hudaý taala bir ýol açar. Bolýamy? Allah Allah. Alla bolsa şu aýalymam gowy görýän, çagalarymam gowy görýän ýa çäresizlik. Wah gözüm döndi. Başym döndi. Bolýa inşallah. Men elimden gelse bir iş edeýin. Bolýamy? Haçanrak näme edeýin ahun aga. Ine şu efirden çykamda, efirden çykamda gel aga. Şu wagt bir peýam berde goý, komment goý şu wagtda men efirden çykyp whatsappymy gözlärin. Bolýamy? Allah razy bolsun. Bolýa bolýa. Çare bolsun näme zat etmeli İnşallah inşallah. Umyt bar Hudaý Taala ýol açsyn bolýamy? Bolýa. Bar baýlygym tutmaly bolsa tikeýin çagalarym bilen aýalymy alyp galaýyn. Bolýa inşallah bolýa göz üstüne. Bolýar sagda bol şeýle. Hop. Tadan başla. Musulman dogan biri ýene gelmekçi. Göreýli, gelibilýärmi? Gelibilmedi. Hop. Hop, bu tarapdan bir Instagram tarapdan görünüp duran soraga ýok. Inen ekenem. Bu tarapdan bir musulman doganymyzyň gelmän aladasynda bir göreýli. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman dogan gowumy? Salam atýorsyňmy? Esselamu aleýkum we rahmetullah. We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Salam atýorsyň gawy hal ohan. Hany sorag zadyň bolsa Hop, musulman gelinmedi. Bir tane TikTokda musulman dogan biri fars dilinde bir zat ýazypdyr. Ki gynansak-da diýe mezhepdäki ba, ýagny deliller aňyrda diýe delil ýok diýe. Musulman dogan boldy, mezhebiň başlygy Ymam Azam rahmetullahi aleýh. Ondan soň bärde şägirtleri arka-arka, Sen näme hetde ylma ýetdiň ki, mezhepdäki aýdylan kebiň Kurandan, hadysdan, ejmadan, kyýasdan delili ýoklugyny bildiň. Ine eken bolsa şu kitap. Muatta Ymam Muhammet Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň şägirdiniň ýazan kitaby. Onsoň Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh Ymam Malik rahmetullahi aleýhiň-de şägirdimişdik. Gadam-be gadam aýtýan keplerine tamam hadys aýtýar. Sen eger başdaki mezhepden aňa gitse özünden sora, Henefi mezhep boýunça sen eger mezhepde Kurandan, hadysdan, ejmadan, kyýasdan haýsy bir metlebiň Haýsy bir hökmüň gapdalynda delili barlygyny, ýoklugyny biljek bolsaň, Elan Sünen diýip bir kitap bar. Men geçen hepdede men bir ulakan tagsyrylaryň birini şony alyp berdim. Gawdan gowy kagyzy, 15 million tümen boldy. Sen şu Elan Süneni okyp bilýän bolsaň, Elan Süneni oky, gör, Onsoň inşallah taala gözüň açylar ki Henefi mezhep boýunça aýdylan gürrüňleň aýa Kurandan hadysdan delili barmy ýa ýoklugy saňa belli bolar. Belki biz Usul Şaşy diýip bir kitap okydyk. O Usul Şaşyny ýazan Şafii rahmetullahi aleýhiň mezhebinden. Bizde Henefi mezhep şo kitaby biziň hüjrede bize okytdylar. Onsoň ol Şafii mezhep ýazansoň owlagynça öz delilini aýtýar-da. Henefi mezhebe garşy birden höküm mesele bar, öz delilini aýtýar. Ony men derse gulak asdym, ussadyňka indi Henefili näme diýerka diýip durun. Bular nirden delil taparka? Görseň göze görünmän duran aýatyň içinden bir kelemäň içinden bir kelimäň üsti bilen şoň aýtýan hadysyny Kuran beý diýýär diýip, ikisi rahat ters gelýär diýip, bolsa arasyny üýşürip, bolmasaň kenara goýup, Şu suratynda Henefi mezhepde şuňa bir ökdeçilik bar ýaly. Soň Ussady Gerami Muhammet Ahun Kowseri tagsyrlary Erjahun tagsyryny okaýardy o wagt. Oň şu usul şaşy şu Hudaýyň benden ussatdan ders alamyzda, oň şu Hanefi mezhebiň delilini men göremde hotma-hot men ýyljaryp gülerdim. Oň ussat aýdardy, molla maňa düşünmedi. Men ýok ussat men düşündim men şu Hanefi mezhebiň şu delili getirişine men geň galyp gülkim tutardy. Haý şu jire bir pugtalyk bar Hanefi mezhepde elhamdülillah. Oň şu taýda musulman dogan seň aýtýan gürrüňiň gaty bir ýalňyş gürrüň ýaly. Hop türkmen saç doganlarym tiktokdakylar. Soragyňyz zadyňyza ýazýarsyňyz. Men düşünşemok hatlaryňyza. Hata alasa daşaňrak hatyňyzy owadan okyp bilemok. Haýsy birini efire gelip okyp berseňiz inşallah taala men soragymy başarsam jogap bereýin. Hop bu tada ýene bir sorag edildi. Ony açyklamany isledi ki bir musulman doganymyz sorag soragly men enem atam meni öýerjek bolýar. Golum ýuka. Onuň üçin bank izdiwaçly biziň Iranymyzda bankyň üstünden persent üstüne çekip, dersent üstüne çekip, şony wam berýärler. Hanefi mezhep boýunça şu hakynda ulamalar köpden köp oturyşdylar. Ahyr fetwa şu boldy ki, şu dogry däl. Bu jawan oglan gelip sorap duran zady şi, ki, Ahun aga, dädem nenem beter feşar berýär. Men beter agram berip, sewip, senden razy dä, palan dä diýip, şeýdip durdy. Men şony alaýynmy ýa almaýynmy? Ene-ataň diýenini etmeklikde şu bolan Hudaý Tagala Kuranda hökm edipdir, olaň göwnüne degmesini-de hökm edipdir, olaň göwnüni görmekligi hökm edipdir. Enişkurli we liwalidek öz adynyň gapdaljagyna getiripdir. Men şu taýda ene-atamy göwnüni görmelimi ýa ýok? Allah Tagalanyň ryzaýatyny gözläp, olaň razyçylygyny gözlemeliämi diýip sorady. Onam oňa men aýaty Kuran iberdim. Näme hem getireýin. Onsoň Kurandan aýdyp bersem beter gowy bolar. Geldi. Üç ýerde Kuranda aýratyn-aýratyn ene-ataň hakynda tabşyryk bar. We wassaýnal insane biwalideyhi husna. Sure Ankabudyň 29-njy aýatynda, Sure Logmanyň 31-nji aýatynda, Sure Ahkafyň-da 46-njy aýatynda. Allah tebarek we taalaň açyk tabşyrany bar ki, Ve wassaýnal insane biwalideyhi husna. Biz adamzada tabşyrdyk, ynsana tabşyran zadymyz şu diýýär Hudaý Tagala ki, ene-atasyna ýagşylyk etsin. Ýöne, we in jahadaka, eger şu ene-ataň talaş etse, kuşeş etse, alada etse-de, lituşrike bi ma leýse leke bihi ilim, meni Allaha şerik getirjek bolýarlar. Ybadatynda ýa hukmunda fark etmeýär. Allah Tagala näme diýýär? Fela tuti'huma. Ene-ataň eger meni Allatagalaň şerigatyna ters saňa bir zat etjek bolsa, etdirjek bolsalar, Fela tuti'huma diýenini etme diýipdir. Ileýye merji'ukum, öwrüp gelmeklik meni Alladan ýaňa, Feunebbi'ukum bima kuntum ta'malun. Onsoň şo zady men siziň etýän işleriňize diýýär, Hudaý Tagala näme ederin diýýär, habar bererin diýipdir, bilýäňmi? Ýöne näme etmeli diýipdir Allah Tagala şu suratyndaky we sahibhuma fid dunýa ma'rufa. Ene-ataň şerigata ters buýursa diýenini etme, ýöne gawulyk bilen dolanyş. Bihormatçylyk etmek hakyň ýok, biedepçilik etmek hakyň ýok. Gawulyk bilen dolanyşda, gawulyk bilen suratynda Şolary diýenini şerigata ters etmelidäde musulman doganlar. Onam şu taýdan sözüň gysgasy, eneň bolsun, ataň bolsun, her kim bolsun, ussadyň bolsun, emiriň bolsun, her kim bolsun, türkmen nakyl edip çykarypdyr, Gewün gören jennet görmer diýip, şerigatyň tersine adamyň gewünini görseň, Hudaý Tagalany ullamany, Hudaý Tagalanyň bendesini ulladygyň bolupda, Hudaý saklasyn, gaty bir günäkärçilige dolanyşypda Hudaý Tagalanyň gahry-gazabyna duçar bolmaklygymyza sebäp bolýar. Onsoň şu taýdan ene-ataň sylagyny sakla, hormatyny sakla, bihormatçylyk etme, biedepçilik etme, ýöne şerigatyň tersine-de ne ene-ataň, ne hiç kim diýenini Etmeli däde musulman doganlar ki gewün gören jennet görmer gewün görmek gowy zat ýöne Hudaý Tagaladan göňde bize hiç kim ýok saňa ene-ataň ýagşylyk etse ýagşylyk et diýýär emma Hudaý Tagalaň edip duran ýagşylygy ki külli wujudyň şondan nefesiň şondan kalbyň şondan ýedi gat asman ýedi gat ýeriň şondan arsaň şondan bugdaýyň şondan ganyň şondan damaryň şondan. Hemme zadyň şondan, ondan göňde hiç kim bize ýaşaýşymyzda üstün çykyp başarmaýar diýip. Hop. Bu tada bir sorag edilen ýalak boldy bir göreýin. Sorag musulman dogan etek ýazyň eşitýäňmi? Etek ýazyň, kitap ýazaňda okymak kyn bolýar. Şonuň üçin okyjak bolup duran özem men wagty zene şowher näme harf mizenen şowher asabani şod dusty gerami nezdik falan şuny etekde sorag ýazylýan ýer bar bu taýdan okyp bolanok. Haýyr başarmadym dogrusy okymak. Haw şu suratynda inşallah taýdan geliň şu sorag ýazylýan ýer bar halar eken soal jaý bar şoňa ýazyň ýogsam ony okyp bolanok gynansak-da. Hawa şeýle. Hop. Ýene bir sorag. Ki ölen pir adama pir barda pir. Pir adam ölüpdir. Ölen pire gol berseň bolýarmy diýip sorapdy olar. Dykgat ediň musulman doganlarym özi. Sen şu wagt pirde bir ussadyň biri. Pirde bir ussadyň biri ahlagyň, edebiň, hormatyň, ýagynyň, yhlasyň, ryýadan gaçmaklygyň, şöhretden gaçmaklygyň, şol magamdan gaçmaklygyň şu zatlaryň ussady pir diýerler eger hakgany pir bolsa. O-da bir ussadyň biri. Sen şo bolsaň Kuran öwrenjek bolsaň ussat gerek. Ylym şerigat halal haram öwrenjek bolsaň ussat gerek. Şoňa meňzeş başga-da täjirçilik bolsun, juşgärçilik bolsun, perestarçylyk bolsun, ussaçylyk bolsun, hulasa şu dünýede umumy suratynda adamzat ussatsyz bir zady öwrenmesi kyn, ussatly öwrenýärsiň. Onsoň sen şu wagt hesap et gör-de, başdaky bütin dünýede öwrenilýän ylymlaň haýsy biriniň ussady ölen adam ki gelip biz pirçilik, sopçylykda ölen adama gol bermeli bolsak, kyn. Bir göreýin tapyp bilýänmi? Bir wagt bir alamat edip goýan ýalakdym ştada. Şu hakynda Molana Imam Rabbani rahmetullahi aleýhiň bir aýdan gürrüňleri bar. Eger şony tapyp bilasaň ki hawa, iner eken. Tapdym ony elhamdülillah. Imam Rabbani rahmetullahi aleýh öz mektubatynda Üçlenji mektubynda, üçlenji defteriniň 41-nji mektubynda näme diýýär? Ustad we pir beraýa an garaz mi gelen ki delalet be şeriat namaýa. Ustad we pir näme üçin alynýar? Ki saňa şerigat öwretsin diýýär. We bi berekete işan, şol adamlaryň imanynyň, yhlasynyň bereketinden, şonuň oturyşmaklygynyň täsirinden diýýär, ýusr suhuli der etikad we amel be şeriat peýda şebet diýýär. Şerigata amal etmeklik diýýär, aňsat bolsun diýip diýýär. Şondan çyp ussady pir alynýar diýýär-de. Düşündirip bilýärmi? Ussady pir şondan çyp alynýan bolsa, ölen adamdan näme öwrenmeli? Ölen adam ölüp gidipdir. O jennetinde hury-gyzlary oýnap gezip ýör. Bizden näme habar bar ki biz ölen adamdan tälim alar ýalyk? Ölen adamdan bir zat öwrener ýaly. Hiç bir akylly adamyň aýtjak zadymy şu? Akylly adamyň aýtmajak zady. Onda-da şu wagt biziň aramyzda şeýdip bilenler bar. Şeýdip bilenler bar. Eger ölene gol bermeli bolsa, Pygambermizden başga adama gol bermeris. Şol Pygamber Huda salam öz mübarek gabrynda diri. Gabrynyň düýbüne barsaň-da salam berdi, men eşidýän diýipdir. Ondan beter näme bolýar? Ölen adama gol berme bolsa Pygamberimize gol bermeli. Ol şu taýdan bu duýgy gaty ýalňyş. Ýene bir ýalňyş ýeri bar şunuň hakynda, onda ştada Maňra Baýramyza aýdypdyr, ýa bir näçe gözüme düşdi. Ony okyp bereýin. Näme diýýär bolýa, şu wagt biziň nagadar aramyzda türkmençilikde görseň men özi Henefi diýip gezip ýa, pir tutunyp, pirim gabyrda maňa nejat berjek, gabyrda meň soragyma jogap berjek, bilmeýän gapdalynda boljak, syrat köpürden geçirjek, bir zat etjek. Ine eken, aýny şeýan Kawkan mektubym bar-a, üçünji depderiniň 41-nji mektubynda näme diýýär? Nan ke muridan harçe danan konan. Bu däl diýýär ki, pir tutulanda muritler näme etse etsin we harçe hahan horan, näme iýjek bolsalar iýsinler we piran seper anaha gerden, pirler olara Galkyn bolsun, siper bolsun, beýle bir zat bolmar. We ez azap nigah daran, hok, azapda, gabyrda, zatda, kyýamatda azapdan pir saklansyn, beýle bir zat bolmar. Ki in mana in akyde mutemennai mahzes. Açyk hyýal bu diýýär-de. We nagat şu wagt gynansak-da meni Henefi diýip bilen adamlar bar. Şeýle bir ters duýga girip, ölen adama görseň gol beren kişi bolup. Bu tarapdan görseň dirde bolsa gabryňda men saňa nejat berjek, eliňi tutjak, syrat köprüden geçirjek, bir zat etjek diýip, ine açyk mektubatda şu gelir ki şeýle bir zat ýöne bir hyýaly mähz diýýär. Ancak ferdaýy kyýamet, ertir kyýamat gün, biizni kisi şefaat netawan etýär. O tada şefaat diýen zat bar, emma Allatagalaň ejazaty bilen şehitler, hakkany pirler, ulamalar, hafyzany Kuran, ýumruk ýaly oglanlar şefaat edip biljek. Ýöne Allatagalanyň izni gerek. We ta murteza nebowet, şefaat u nekunet. Bir adamy ki Hudaý Tagala ondan razy bolmasa, oňa ejaza bermeýär sen palany şefaat et diýip diýýär. Onsoň şu taýda musulman doganlar bu zatlar bir bihut milletiň başyny aldap şu suratynda barakyň din diýanatyň adyny abraýyny ýere çalypda din diýanaty bir hatda henefi mezhebi hatda maturidi men diýip berenleri hä maturidi diýenleri şu bolsa aýyrsana muny diýmeklige sebäp bolan şu ölülere gol berip ölüler biziň pirimiz diýip palan şyhyň ruhundan biz beýet alýas diýip Şulam ýa-da şu horafatlary orta getirip-de, gynasakda milleti ýoldan çykarmagyň ugruna düşügüli gynansak-da. Allah te hedaýat etsin şulary. Hop, bir tane TikTokda musulmanlaryň biri geljek bolýar bir göreýin. Gelebilýärmi? Hop. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Sag-aman otyrsyňmy? Agam gowy ýagdaýlaryň saman işläp ýörsüňizmi Allah abraý bersin. Alhamdulillah Allah tarap köp şükür gowy gowymy özüňiz. Şükür şükür bir size bir birazjyk düşünişmezlik sorag bar weli mümkinmi ýa kabul Aýda. edermiň. Aýda aýda. Bilsem aýda. Men Türkmenistandan özüm. Hawa. Indi Türkmenistan halkam asly şu dinde zatda şu telefon çykany bäri Jelal Kary, Abdyrahman ahun diňlenýär. Dogrusyny aýtsak özüňizem Ozaň indi sizem şuň ýaly çykdyňyz zat etdiňiz asly türkmen ilki adam tanaman aý türkmen molla aý tüweleme zat diýip sylaýar sizi. Ozaň siziň şu dawaňyz çykdy karalykda. Dogry. Indi şu taýda düşünişmezlik bar halkyň içinde. Halk halk indi nähili kim näme diýýänine düşünişmezligi bar. Şuny nähili açyklap berjek? Sebäbi biri halkyň içinde siz gapdala bir zat diýýän bar. Indi iki adam hem diňleýände. Dogry. Biri size göni men wahabi diýýänler bar. Dogry. Olaň biri aýtýar, oň diýýär mezhebi diýýär şo hanife Mezhepden diýýär diýýär, ýöne diýýär dogry däl diýýär. Ine halkyň içindäki gürrüňi aýdyp otyryn-da. Düşýär. Onsoň Abdyrahman ahun Jelal kary hiç haçanam bul adamyň mollaň üstünden gülüp ýa gybat eden adam däl, bul diýýär şolaň gybadyny edip şeýdip at salýar diýýär şul adam diýip. Şoň üçin men sizden şeýdip göni men size çykdym Hudaýa şükür. Indi şu soraga jogap berip açyklap beräý kyn bolmasa. Bolýa bolýa. Wada musulman doganymyzyň soragyna eşitdiňiz. Gaýra Türkmenistanda şu internet öti bilen şu mobaýllar zatlar orta gelip, hulasa köpden köp wideolar zatlar beýläk baryp başlagdy. Bu wideo zatlar ýagny internetiň üstüne barmadan öňçä Jelal Kary tagsyr, Abdyrahman ahun tagsyr, hoja zurudynda Tegin ahun tagsyr ýaňky ol Ýarmät ahun tagsyr şolaňky şeýläk barygdy. Biziňkide soňram baryp ýetigip beýle. Hom arada gürrüň tapylygdy. Şo biz bir zat diýýäs, olar bir zat diýýär. Awulaşyna şu gürrüňki, palan tagsyr, palan tagsyr, palan tagsyr, Amanly ahun eki men bolaýyn, ola ahunyň tersini kepläp berenak, ahuny gybat edip berenakla. Belki ola şu suratynda gybat etýänle tö men, men olaň gybatyny etýän etýänle-de, ola gybat edenak diýip aýtýarlar. Bu-da türkmen bir zat bolsa dokuň açdan habary ýok diýýär. Sen oturan ýeriňden biziň at tutýan tagsyrlaň biziň hakymyzda näme edenine seň habaryň ýok. Indi kesen açyk soradym men açyk at tutup aýdaýyn. Näde kem Iranda gezip beren adamda meň kepim ýalan bolsa ýalanlygyny çykarsynlar. Indi kem Abdyrahman ahun sen ahun tagsyr tanaň özi. Garabulakda Ýarmät ahun tagsyryň Galyban öz bar wagtymyka ýa ýok wagtymyka daýyk men bilemok. Belki bar wagtydy hawa. Wallahu alem. Şo taýda bir gürrüň berdi. Bizde şo wagt jamaat tebligi Henefi mezhebiň ulamalaryndan. Şonda şol agzyndan gelenini aýtdy. Obadan kowmaly, bula bilmeýän bäşöýli türkmen, dinini satan, palan eden, aslan. Ýani öýden çykar ýalyk etmedi. Kime gerek bolsa talyban ýedi minut medende şo gürrüň şo tada bütin ahuçylyk palança müň nefer oty yz ýanynda öz oglan uşaklar üçin klip wideo edip wideoda ses edip özleri paýlap küllen bizi obadan kowal edip goýdy şo. Bula bir gürrüň. Pes onda özi biz başlamyzak ola başladylar. Jelal kary tagsyryň hakynda aýtsam Jelal kary tagsyryň öz mollasy bar, Molla Omar diýýär. Şo zamanda öz hüjrelerini okaýardy. Şo suratynda gürrüň açyp başlady. O mende ol gaty hormatsyzçylyk etýär. Mende gowulyk bilen jogap berip başladym. Om arada hum Jepbar ahun Niknahat tagsyr ke Jelal kary tagsyryň Ussady bolsun, şo wagtlarda maňa zeň urdy Amanullah hon şeýle şeýle, meni tagsyr diýdim. Birtje maňa söz edaň diýdim. Birtje ke, birtje aýtmaly zat bar diýdim. O-da näme? Şo molla bor eke seň hüjräňde okyp biýä. Şo hüjrende şolaň mollasy-da, şolaň eliniň aşagynda gürrüň berip biýä. Şo tada gelip beren wagty, şo molla meň mollam dä, biz bu bilen işimiz ýok, bu öz başyna diýip aýt diýdim. Men kepim öwrüp aljak, Jepbar ahun Iknahat tagsyr, Jelal Kaýy tagsyr, bi maňa degmekliginde bulaň asyl eli ýok diýip men kepim yzyma öwrüp aljak diýdim. Edip başarmadylar. Oşa suratynda Ýarmaz ahun tagsyrynda men hut şahsy özüm ýanyna bardym. Men Rehber ahun tagsyrynda okaýarkam şo tada ol Mustafa ahun inim dagy gürrüň tapyp zat edip hulasy meni Rehber ahun tagsyryň ýanyna iberdi. Şo ta Ankarada bar özi. Oň şondan oň meni näme eden tagsyr menä Hanefi mezhep Wehhabi bir zat diýip durdy bally sen git Ýarmät ahun tagsyryň ýanyna diýdi. Şu ejaza berse ejaza diýdi. Mende bolýa men hal ylym okyjak. Settar ahun Nurizat tagsyr-da şo tada şo wagt sarfyň ussady nahwyň ussady şo tada diýdi. Şo şaýatçy maňa aýtýan kim eger sorasaň aýdar. Oň şonda men gitdim Ýarmät ahun tagsyryň ýanyna şeýle bardym şeýle şeýle tagsyr şuporym şijire şije şijire oham men şuporym bir başga bir gürrüňim ýok. Şonda Ýarmät ahunzada hut şahsy meň özüm aýtdy. Jamaat tebligiyle bardyr, Zahedan, Belüçistan şol ulamalary zatlary ola wehhabidir, olaň ýanyna barma diýdi. Pezende wede bu zatlary bula-da ştady edigli. O tada Ahmet han Gurbanpur tagtyny agzyndan gelenini aýdygly. Wideolar gerek bolsa, sesler gerek bolsa ýekelikden geliň men ibereýin. Ýahudi diýen şyla bile. Ha, şu form Kuran tehrif etýär diýen şyla bize. Iňlisiň jasusy diýen şyla. Asyl Faragyda da üýşdülow. Kuran Ahmet han Kuran Murtagsynyň hüjresinde üýşdüle menä Jeňgi Ähzap dakdym adyna. Asyl bärki wagt bir-birine salamlaşmaýan adamlar, bir-biriniň ýüz-gözüni görmeýän adamlar üýşdüle. Amanullah han şu form bir dopulyp Wehhabiden teleke diýip agzyndan geleni özleriçe aýtdylar. Ýöne biz bihormaçylyk etmedik, ýekan-ýekan jogap berdik. Ony şo taýdan ol ýutubda ýa beýle şeýle jogaby ýele çykýa, gardaş öz tagtyrlaryňyň eden işini özüň habaryňyz ýok, dokuň açdan habary ýok şu aýtýan kepiňiň. Munyňyz gaty ýalňyş. Meň delilim bar, aýdan keplerini iber diý, men ibereýin, gyzawat siz bilen. Emma bu gürrüň hakynda kop biz näme diýeli? Eý kaşki hemmejigimiz agzymyz bir bolsady. Bizde şoňa bolýas. Hemmejigimiz bir agyz birlik türkmen henefi mezhep da biz näçe agzalalyk bolmaly. Biz şoňa bolýasmy? Ýok. Onsoň bize gardaş näme etmeli? Kimiň aýtýany dogry, kimiň aýtýany ýalňyş? Iki iş etseňiz hakykata ýetersiňiz. Birä doga ediň. Şol men dilewar adam açyk aýdaýyn. Başda-da dilewar kän türkmeniň ilerinde. Kepinme aldansaň aldanarsyň. Emma Allatagala seni aldamaz. Allatagala Kuranda we ýehdi ileýhi men ýunib. Her kim enabat etse, ýalbarsa, sygynsa, men Alla şony hidaýat etjek diýipdir. Pygamber awwal başda Hudaýdan diläň. Ýa Alla, biz-ä türkmen milleti, özümizi henefi mezhep bilýäs. O tagsyr bir zat diýýär, bu tagsyr bir zat diýýär, bu bir zat diýýär. Ýa Alla, men-ä ortada ylmym ýok, bilimim ýok. Ýa Alla, meni hidaýat et, dogra hidaýat et. Ýa Alla, dogryny köket, dogra sataşdyr, ýamanlardan azaşdyr. Ýa Alla, maňa dogryny köket diýip sen özüne ýalbar şo Ýaradanyň. Otam Allah Tagalaň Kuranda wädesi neme? Dişiňde bolar, huşuňda bolar, saňa açyk ýol belli ediler. Men şu kefi ençeme adama aýtdym. Palança adamda Pygamber aleyhisselam dişinde bolup, haýsy ýoluň haklygy şoňa belli edildi. Ikilenjiden edilmeli iş. Delil soraň gardaş. Wele şu wagt men sorag jogap berip durna haýsy kitapdan aýtýaň diýilip duranak şo bile belli gürrüňle. Emma şu ara gürrüň düşende ara gürrüň düşüpdir nälekem wele şu tada Ahmet han Gurbanpur tagsynyň kitaby şu. Şuňa näde hem sefediň içinde men beren gürrüňim bar. Henefi mezhebiň kitabyny üýtgedipdir diýip men gürrüň berdim. Şu taýyny gözläň, äkidin bizden soraň, idäň. Henefi mezhepde biz hem beý diýen bolsa sen nä beýle terjime edipdiriň diýip. Ine eken. Bu-da Jelal Karyň öz ýazan kitaby. Aýada bir barmaly. Aýat üç günden edafa güne. Türkmen iline aýy 40 ýüz ýyl pişirýärler-a. Munda garyba bilseň bermeýärler, haramdan maslahat diýip bolmaýar diýipdirler. Hop, Jelal Kary beý diýipdi o-da. Biz-de şu aşyny aýtdyk, bu owal aýdan gürrüňi. Hamana äki şol biz haram bilýäs, olar halal bilýärler. Alajam biz günä bilýäs, olaň öýlerinde hüjrelerinde-de bar. Şoňa meňzeş, aşa nagadar, mowlud eken, şu aşyny okaýarlar, biz dogry däl bilýäs. Mowlud okaýanlar pygamber ruhy galýar diýip durýarlar, biz dogry däl bilýäs. Şoňa meňzeş namazdan, bäş wagt namazdan dahy çykanlarynda ýa iki wagtynda salamlaşyp, dolanyşyp doga etýänler, biz dogry däl bilýäs. Turan başynda doga etmeli hawa, eliňi galdyryp doga etmeli ýok. Pygamber aleyhisselam şeý diýipdir, Şu zatlary Henefi mezhepden soraň. Aga, biz Henefi mezhepmi hawa? Henefi mezhebiň haýsy kitap, haýsy sefesinde şu gürrüň bar? Sünnet namazlardan soraň, ýa parz namazynda dört-bäş däne doga etýärler. Diňe bolasa bir doga bar parz namazdan soram üýşüp, sünnetden soram üýşüp kylnan doga ýok. Şu Henefi mezhepde nirde bar? Kitap sepe, ýazyp ber tagsyr, mohurda urup ber tagsyr, köketjegimde bar diý. Şeýdip öwe gidip, osam inşallah belli bolar. Saglyja ýok. Indi Hawa aýda. Bir gürleşäýli bir mümkin bolsa düşündim aýtýanyňyza welin indi serediň ýaňky tagsyrlar aýtýar öwläni wesile tutmak dogry. Siz dogry hasaplaýaňyzmy? Wesile tutmaklyk, wesile tutmaklyk biz dogry bilýäs, ýöne şu forum ýa Allah, öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip Hudaýdan dileýäs. Öwlüýalary çagyrmaýas. Ýok, öwlüýäň özünden dilenenok, Allaň özünden gönümen dilenýär-de, ýöne öwlüýäni hormatyna diýip diläp bolýar, dogry dälmi? O dogry. Ýöne wede, şada wede, Bile beý diýmeýärler-de şu wagt. Şu wagt şu seň at tutan adamlaň Jelal Kary Tagsynyň hut öz sowtysy bar, sesi bar. Asly agydaşy, Eý, Behawetdin ata, eý, palan, sen Hudaýdan diläp ber diýip aýdyp dur. Başgalar-da, Teňri ahun tagsyrynda kitabynda bar. Dawa hormatyň üstüne däl ahyry. Ahuna indi bir munt sorag sende. Ýaňky bizde indi Türkmenistanda birazjyk bir sähel iki harp okap özüne zat fitne döredip ýörenler bar bizde özüňizem eşidýäňiz Begmuhammet ol bul habaryňyz bar. Indi adamlar okaman birini diňläp dogry ýol aljak bolýarlarda edil ylyma baranokda ilki birini diňläsi gelýärler adamlarymyz barymyz. Indi şol käbirine bizde çykýanlar wähäbi diýýärler. Şu ýaňky öwläden dilemäň zat näme araçy goýmaň diýýärler. Şolar wähäbidir diýýär. Siz şony kabul etýäňizmi? Şony etme diýýän adamlara wähäbi diýip kabul etýäňizmi? Wede. Wesile tutmaly däl diýen adamlara wähäbi diýip kabul edibilersiňizmi? Wede wesile tutmaly däl diýip hiç bir musulman aýtmaz. Sen şu wähäbi diýenleňde wesile esmaýy husna amaly salyh seň Begmuhammet Allanazar diýende men özüm sesini eşitdim hormata diýip aýdanyň aýby ýok diýýär. Düşündim. Indi Wahabi diýmegiň özüňiz bir düşündirip berjek ine halkyň içinde indi bir türkmenlerde köp kişi sähel mähel okap ylym okaman özçe ylymdan gürleýänler bar. Olaň Abdulwahab kitaby öňe sürýärler. Käbirler indi çykyp ugradylar. Şonda şolara Wahabi diýibilersiňizmi? Açyk wede olar iki dört mezhebiň birinde durmaýan bolsa Wehäbiýetiň alamatlaryny aýdyp bereýin gulak as. Wehhabi bolan adamda dört mezhebiň birine uýmany, dört mezhepden öz akylyna, pikirine palany palany beý diýip diýip şuň arasyndan seçmeli bar, seçmesi bardyr. Bir. Ikilenjiden, ikilenjiden hak sopçylyk iki hak sopçylyk bolsun. Şony kabul etýän nädir? Üçlenjiden tarawany 20 rekat diýse-de diýýändir. Ýöne sekiz rekat okysaň-da bolýar diýýändir. Dördünjiden, ýaňky, üç talak, nauzubilla, bir adam aýalyna aýratyn talak, talak, talak diýsin, ýa üç däne mejlisde aýtsyn, ýa üçüsini bir orunda aýtsyn. Şu dört mezhepde şu aýala üç talak bolýar, şo wehhabile şu üç talagy. bir talak edip berendirler. Bäşinjiden, şo wehhabi bolan adamlar ýaňky Eş'eri Maturidi akydanyň haklygyny kabul etmäni şu suratynda ol o şeýh beý diýdi, bu şeýh beý diýdi diýip Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň üstüne kep töňkäp Ymam Azamdan sabyt däl kepleri öňe sürüpde şeýdip Eş'eri Maturidiga asyl kabul edemzak diýip akydamyz şo diýip sürgünde gezip berenlerdir. Altynjydan-da Allah teberek we taala biz şo barlygyna ynanýas. Allah taala mekan ýok, Allah taala jihet ýok. Emma olar Hudaý taala ho arşyň üstünde diýip barmaklaryny göge çommaldyp Hudaý taala jihet gaýyl bolmalar bardyr. Ýedinjiden-de şo wehhabi bolan adamlar entejik bolsa musulman kafir bolduň, muşrik bolduň diýip şu suratynda tekfir etmesi bardyr. Şuna men şo ýadyma düşdüren alamatdym. Ine eken bolýa, şu kitap, men şundan hem ýazdym, şu kitabyň ýarysy wehhabileň tersine şi. Ýarsa ýalandan oňa-muňa wehhabi diýip töhmet urýanlar bar-da. Ýarysy şu kitabymyň oňa-muňa wehhabi diýip töhmet urýanlaň hakynda ýazdym ki, baba, Hanefi mezhep beý diýýä, sen näme bize wehhabi diýýäň diýdim. We türkmen saramyzda gynasada wehhabiler bar-da, men habarym bar. Şola Hanefi däldigini aýtdym men ýa. Şol jüre habar. Düşündim. Serediň ahun aga. Jan. Ýaňky ýöne Abdul Wahab kitaby öňe sürýänlere Wahhaby diýip bolýara dogry dälmi? Açyk hawa şeýle. Muhammet Abdul Wahabyň ýazan kitaby ýa özi ol adam hakynda taryh boýunça tapawutly raý bar. Öwýände-de bar, ýamanlaýanda bar. Ýöne şoň akyda kitaby bize akyda kitap däl, açyk gürrüň. Düşündim. Indi ýöne adam hemme adamam ýalňyş bilýärde Ahun agada ýalňyş bilýär. Lýuboý mesele ýok-a bärde. Diňe pygamberimiz ýalňyşmandyr dogry dürs bolan welin käbirlerimiz şu ahunlara sögünip gönümen sögünmekligi agyr degýär agam. Men ylyma hormat goýýan özüm gaty ylyma hormat goýýan kim bolanda-da welin Ýöne bular ölini sylanoklar. Indi Abdyrahman ahun ýa Jelal kary ahuna gönümen sögünip gürleýärler. Mysal üçin adam ýalňyşýar, oňa söz ýok. Mesele ýok, hiç şübhe ýok. Ýöne şoňa gönümen sögünmeklik ol nähili hasaplaýaňyz siz? Hawa-da men dogrusy bitin mundan ozal men wideolarym köpden köp çykygly Men aýtýan kemenji bitin ahun molla şu syrygynda şu eginbaşda her kim bolsun edebini hormatyny saklaň elbetde kimiň yzyna düşmeli biz ol adamdan eki aýtýan kefene bolup berşi henefi mezhebe görä bolsun oňa muňa sögmeden hiç bir ýani çörek çykmaýar men özüm şu kitabymy ýazyp ussadymyň eline berende o zat molana Muhammed Ýusuf Hoseýnpur diýen beluç ulamalardan Şu kitap ussat şeýle şeýle bir kitap ýazdym men diýdim. Şuny bir okyp berseň, başdan aýak ony ussadyň elinden geçmeli da. Onda getir göräýli, kitaby näme form ýazypdyrsyň diýdi. Kitaby ol bir form ýazmaly ki duşmanyň takat etsin okymaklyga diýdi. Şu gün bizem şeýle başardygymyzdan soň bize ýalňyşmaýan däl. Gaharyň getirdi bize gahar gelmeýän däl. Ýöne özüm-de şägirtlere-de men bitin gürrüň bermekligimde-de bollugyndan Sylagy hormaty men aradan aýyrmajak, bitin şägirtlere tabşyrgym şo. Şo wagty seň maksadyň bir adamy ýola salmak bolsa, eger bagan ýüregiň awuýan bolsa, sen oň ussadyny sögseň, sen oň pirine sögseň, sen oňa biehtiramy etseň, o seň aýtýan kemiň hak-da bolsa kabul etmez ahyryn. Ol şu taýdan Allah Tagalanyň sözüni kesme. Allah Tagala öz Kuranda we kulu linnasi husna adamlara gowy aýdyň diýipdir. We kul li ibadi Sure Esrada gelýär. We kul li ibadi we kul we kul li ibadi allati we aýaty dilmegimde. We kul li ibadi Allah Tagala meň bendelerime aýt diýýär. Nämäni aýt? Ýakulu ti ahsan aňrybaş owadan kep aýt diýýär. Dawat bereňde biziň öňümizdäki Ferowna nä göwnde däl. Fer'un eke Fer'un, Allah Tagala şo iki däne pygambary iberende, Ve kula lehu kawlen leýine. Iki pygamber iber şoňa ýumşak aýdyň diýipdir. Leallehu ýetezekker. Belkem Allah aňlasyn, belkem Allah düşünasyn, belkem Allah gorkasyn diýipdir. Onsoň şo taýdan biz musulman doganlarymyz başdaky bütin musulman doganlarymyzyň hakynda Her bir suratynda-da bolsa, edebini, hormatyny, sylag-zahyny saklamaklyk, ýöne şerigat boýunça gewül gören jennet görmez, o bize görelde başlyk bolup başarmaýar, olary görelde bolup başarýar ki, maňa-saňa Hanefi mezhep boýunça aýtýan kemine amal etýän boldy. Indi serediň ahun aga, aslynda men akyl bilen bir zat aýtjak bolýan-da indi, ylym şol gapdaldan doly ýok, eger ylym doly bolman men Şo barada bir zat diýibilmeýänem men dogry dälmi? Hudaý saklasyn. Hawa, indi şu ýerde türkmenlerimizde ylymy bolman pirlere şeýdip sögünip, Eger sen şübhe gitýän bolsaň özleri bilen delil getirişdirip gürleşibilenoklar. Halkyň içinde şolar kyhlap gürlenýänleri näl hasaplaýaň? Ine wede Kurandan saňa jogabymy bereýin. Kuranda inäne kem 116-njy aýat, Sure-i Nahl, on dördünji parada, Ylymsyz, bilimsiz, dogry çuňňur ylmyň bolman bir zadyň hakynda fetwa bermeklik, Ve la tekulu, Hudaý Tagala aýtmaň. Näme aýtmaly eý Allah? Lima tesifu elsinetukum. Öz aklyňyzy, öz oýuňyzy, öz pikiriňizi ýalandan hada halal we hada haram, bu dogry, ol egri, o şeýle, o şeýle diýip aýtmaň diýipdir. Ýöne ylymsyz ýerden bir adam gelip-de fetwa bermän dursa, Allah Tagala ştada näme diýýär? Siz Hudaýy ýalan baglap duran adam, Hudaýy ýalan baglaýan adam nejat tapmar diýipdir. Ýagny imansyz giderler diýýär. Onsoň şo taýdan haýsy bir adam eken ylmy ýok, bilimi ýok, ylmysyz bilimsiz gelip orta fetwa berýän bolsa, ine açyk Kuranda geregli. Ol adam, Hudaý saklasyn ýany barahym, imansyz gider diýipdir Hudaý Tagala. We şo suratynda ylymly bilimli bolsun şo, ýene-de öz garşysyndakä bihormatçylyk edip, biedepçilik edip, şu suratynda barahym, Oň şu suratyň töweregindäki şoň şägirtleriniň ýüreginiň ynjypdy barahym dinden gaçmaklaryna sebäp bolsa, muňa diýýärler şeýtana kömekçi bolmaklyk diýilýär. Gaty ýalňyş. Wahhabydanam erbet hasaplanýarda çünki aýdanymyzda bulaň bolup ýörüşleri. Hawa hawa açyk Wahhaby bolýar. ýöne Abdylwahhap diýip uje öňe sürüp kitap sürüp bular efir açyşyp Türkmenistanyň içine çykyp ugradylar ahun aga. Bular ýaňky pirlere, pirlere, ölen adama şol kim bolanda-da ýaňky alkaş bolsun şoň gürrüňini etmekligi dogry däl asly. Meň pikirim, aklym şoňa çatýar. Ýöne bular gönümen uje izdiwa adama gülüp şony bir hili bar-a namysyna degip gürleýärler. Şony kabul etýän pirleri kabul etýän adamlara diýip gürleýärler efir açyp. Ýöne Sen görmeseň men bir zat aýdaýyn. Ali diýip bir oglanam goşaýam. Şulam bir ýanymdan bir sorag berjek diýýärde dogrusy Aly. Alymy? Kyn görmez Ali. Alyny men getirjek gel. Alyňy gynansakda allamçy. Hytaýda bir zat diýýä, ahun näde, ahun näde, o yzyn, yzyndan baryp bozgunlyk etdi. Men Alyny üç saparda çagyrdym. Bitin Ýok, uzakly düşündim, şol goşaýyň men özüm tertibi saklap gürle, gürle. Bir sorag berjek, çykarjak. Özümiz Ýok. çykaraýyň bolmasa kabul etme. Ýok. Bir dinlik mesele. Äli, Äli aýtýan men oze, Älini söýemok, Älä ynamym ýok, etimadym ýok. Ony Ahun aga islemedim. serediň Myrat diýip biri gülüp otyr Ahun aga bir mümkin bolsa şu barada aýdaýyn. Garagözüm. Allah Tagala diýýär Kurany diýýär bize türkmençe okamany parz etdi diýýär. Arapçany okamany sünnet etdi diýýär şu zat nirde bar siz maňa düşündiräýiň. Ýok bu kep ýalňyş kep. Ýalňyş. Şuňa näme diýip bolýar? Men indi oň bilen gürleşjek adam-a däl ol indi. Hä wede, ýaňy men düzgün öwretdim da wede, haka ýetjek bolsaň, gardaş, sen henefi mezhepmi diý, henefi mezhep däl diýse, aňyrda gel gardaş diý. Biziň syrgymyz senden başga aňyrrakda gel diý, ýanyna-da gelme diý. Sen henefi mezhepmi diý, seň şu aýtýan kebiň haýsy kitapda, henefi mezhebiň mu'teber kitabynda, haýsy sepedinde bar? Ýazyp berdi, mohurda urup berdi, bize kök etjegimiz bar diýip. Şonda belli bolar kimiň aýtýanyň haklygy ýa nahaklygy. Aý, bular ýaňky şo wahabylaň yzyna düşüp kyhlap, özüçe bir akyl gürläp, akyl ýetirjek adamlar-da, Kurany ýa türkmençe okamagy parz etdi diýip, kanalda, efirde gürleýär. Şo-da göze, ýa menem aýtdym-da göze, ol aýdylýan kepler kän. Biz başga adamlary zorlama bir ýola getirip başarmaýarys. Biz özüň Hudaýdan towfyk bolsa özümiz dogurdyrmaklyga. Bize hak gerek, hakykat gerekmi hawa, iki ýol diýdik. Doga edeýli ýa-da haka ýetir. Birde her kim bir zat diýdimi, gardaş, nirden aýt, henefi mezhepmiň? Mezhep däl diýseň geç aňryrak geç, ýüzi gözünden bizar, bize gerek jamaat däl diý. Henefi mezhepmiň hawa, her kim bolsun, men bolaýyn, her kim bolsun, ara gürrüň düşen gürrüňleri diýip, ýazyp ber, salan keltäm, falan sepbe, mohurda urup ber, meň kök etjegim bar diý. Şony edibilmese, O-da bir geler-geçer bir gürrüň-dä, indek bermeli-dä olar. Hawa, Hudaý saklasyn, ýöne birazjyk Türkmenistanyň içinde şular ýaly kanal açyşyp adamlaň pikirini, zadyny her hili edip gürleýänler çykyp ugrady. Inşallah wede inşallah eger şu dawat berýän ulamalar men bolaýyn her kim bolsun eger niýet dogry bolsa Niýet dogry bolsa, yhlasy bitin bolsa, alyp barýan ýolda dogry bolsa, inşallah uzak gider, Allata towfyk berip durýandyr, ýadatýan nädir? Ýöne ýoly dogry bolmadyk adam uzak gitmez, üsi açylar. Em hasibellezine fi kulubihim maradun. Olar ýeke ýüreklerinde meriçilik bar diýýär Hudaý Taala. Ýürekleri dogry däl, niýetleri dogry däl. Ellen yuhrijallahu azganahum. Allah Taala olaň ýürekleriniň egriligini çykarmarmyka diýýäňmi diýýär. Her kim şerigat boýunça Hudaý pygambar diýip niýeti dogry bolmasa, niýeti dogry-da bolsa alyp barýan ýoly dogry bolmasa, ol Hudaý bilen tarapdyr, gaýgy etmäň. Bir aý geçer, bäş aý geçer, on aý geçer, bir ýyl geçer, ho yzda ommalyk galarlar gaýgy edip ýörme. Uzak gitmerler. Olar Hudaý bilen tarapdyr. Ahun agam, bagyşlarsyňyz, şu wagt ikijigimiz gürleşip otyrys-da. Ikijigimiz. Aşakda bir sögünip ýazýanlary Allah saklasyn bulaň bolup ýörşüni bir normalny tertip bir dogry tertip bilen. Eşidýäňmi? Wede, sögsene sögsünle. Bizi eger sögmesele, biz öz haklygymyza şek etmeli. Ähli batyl, batylyň alamaty näme bilýäňmi? Kuranda Hudaý Tagala Sure Weýlil lil mutaffifinde şonda kafirleň ahlagyny aýtýar. Innellezine ejremu, şu mujrim kafirler, kanu minellezine amenu ýadhakun, imanly adamlary görende gülýärler diýýär. We iza merru bihim ýetagamezun, geçenlerinde beýläk-şeýläk ho-o barmak çommaldyp, gözüni gysyp, ho barýa-ha görýäňmi diýip masgara etýärler diýýär. We izenkalebû ilâ ehlihimunkalebû fekihin, yzynda-da jak-jaklap gülüşýärler diýýär. We izâ ra'awhum kalû, olar beýle şeýle görenlerinde, inne hâulâi lezâllûn, gyz gomrahlyk edýär, gomrah diýip, kimiň ahlagy? Kafiriň ahlagy. Eger bir adam çyn imanly bolsa, çyn Hudaý diýip beren bolsa, seň musulman doganyň men bolaýyn, her kim bolsun, ýalňyş aýdypdyryn, ýalňyş ýola giripdirin, ýalňyş oýa giripdirin, ýalňyş agyda giripdirin, Çyn hakyky iman ýüregiňde bolsa, meň bolup ýörşüme ýüregiň awuýar, doga edersiň, ýalbararsyň, bihormatçylyk maňa etmersiň. Beýle şeýle meni göreňde ýüregiň awuýmasa, eger meň alyp barýan ýolum ters bolmasa, ters bolsa, ýa indi musulman doganyňky ters ýola giripdir, şony göreňde ýüregiň awuýypda, Häk, pahyr ballyjygym bu ýola girapdyr diýipde, ýumşaklyk, edep-hormat bilen garşy gelipde, gürrüň edipde, ýürek ýangyjyň bolmasa, Açyk aýdaýyn seň ahlagyň kafyryň ahlagy Kuran şeý diýýär şuny. Ol şulaň şu dolanşy bar şulaň şu dolanşy şulaň şu ahlaklarynyň özi delil şulaň alyp barýan ýoly dogry däldigine. Ahun aga size bir haýyşt edäýin mümkin bolsa eger mümkin bolsa. Aýda. Şu bir Aly aşakdan ýazýar bir şu orta tema goýjak bolýar eger mümkin bolsa men düşünmeýän soragym bar siz bilen açyk ahun bilen açyklap bir beräýsin kyn bolman ahun aga şuň so hiç hili gürrüň ýok eger ýalňyş bolsa çykaraý kyn bolmaz hiç hili zat ýok prosta orta tema goýaýsyn kyn görmäý haýyşt etýän size ahun aga alyny prost dogry düşünäý ahun aga ters düşünmäýin am men size haýyşt etdim birinji gezek gapyňyza geldim Bir haýyşt etdim. Weli Garagözüm, sözüňi, sözüňi ýürekbasyň gelenok, sen şu günü öwürläp maňa aýtma. Men şu Äliden gaty ýüregim ynjygly, getirjek ýaşam. Ýok, edil indi gahar kapyr diýýä, Ýok, ahun-a bir gaharym-da ýok, düşünme. Eýsem weli, Diýanata weli, bu-da gelýä men menen gürrüň etýä. Metada Hanefi mezhepden basylyp gitýä, oň yza baryp şu wideoň bir bölegini alyp ýöne gürrüň tapýa. Gerek ýa, ony aýdyp durma, bagyşla zol diýen etmesligi hoşum gelenok, öwrap aýtma. Düşündim bor. Ahun aga, bolýa, ýöne ýaňky wahabiler barada düşündireniň üçin Alla ýalkasyn, belki düşünendir aşakdaky sögünip ýazýanlar. Kimler Wahabi o pirlere sögünýänler barda akyllysyrap. Iki gün alty bazar gün okuw okap bärde ylym barada gürleşjek bolýarlar. Inşallah niýetimiz saplaýly, dowamly zähmet çekeýli, edep hormat bilen öe geleýli. Hak Allah arkamyz bolsa, arkamyzda durupda öe sürer özi. Olar eken niýeti dogry bolmasa, alyp barýan ýol tertibi dogry bolmasa, uzakdan sowlar gider inşallah bolýamy? Sag boluň Alla ýalkasyn ana Bolýar bolýar Salamaleýkum. Ýagşy. Bolýar bolýar bize ýalkasyn bolýar. Hop tada bir sorag bir göreýin. Hoda poçta panah et diýipdirsiň. Hawa. Jezakumullah Metinjan. Ýüzüň ak bolsun. Hop. Tada bir göreýli başga gelibiljek barmy? Wagt da gijek parşy. Ine geçelim. Hop. Bismillah ya samadım. Bir göreýin. Meret aga ýalak bolýar. Essalawmaleýkim rahmetullah we bereketuh. Waleýkim essalam we rahmetullah we bereketuh. Sag-aman otyrsyňmy? Gowy gowy ahun däde gowumy özüňiz? Alhamdulillah gowy. Jan pälwan işiň bolsa? Hawa şu ahun däde soragymy aýdaýyn mysal üçin ýaňy adym tutdy şo ýaňky oglan men şondan diýýän mysal üçin diýýälerä sögünip otyr ýene Alla şaýadymdyr mysal üçin sögünemi şu Alyny al diýende güldüm aslynda bular näme diýýär indi şular men bir tarapy diňlemek dogry däl-dä her ýerde-de indi Seret indi bulara biz aýdýas hakykatdanam biz ýa bularyň wähäbi diýip sizede wähäbi diýýä gelip biziň ýaýynymyzda diýýä sizede wähäbi diýýä maňada wähäbi diýýä mysal üçin men ýaýyn açýan özüm käbir wagty kän wagtym ýok ýöne şeýle düşündirmäne çalyşyn şeýle kuran sünnet ijma kyýas diýen hanafi mezhebinden hem ýaňky özüm hanafi ýöne ine bular näme diýýä başga mekdebi başga mezhebi inkär diýer men Men diýýän mysal üçin başga mezhepler dogrudyr hak ýol hemmesi ähli sünnetdir. Bular diýýän mysal üçin şafi mezhebine bolýan bolsa şoň arkasynda namaz kylmak bolanok diýýär. Okamak bolanok şafi mezhebine uýýan bolsa diýýär. Ýok onýaly zat ýokdur dört mezhep hakdyr diýýär. Indi Ahun aýna Alla adyna ant içip aýdýan men indi sizä nemedemokda şu şu wagt ýaňy diňe sögünip ýazýalardy wallahy bir sany sögünç görmedim siz özüňizem ýaýynlary görüň diňe şoňa aýdan zadym ýaňky Alyny al biz ýaňky nemeden soň munafyk diýdim oň özüni onam şo tanansoň 200 siziň ýanyňyzda arkaňyzdana wähäbi diýýä gelibem ýanyňyza gelip ilki Jelal Karyny Teňritana diýip öwjek boldy, soňundanam şony aýdansoň men oňa munafyk diýdim. Allah Tagala Kurany Kerimde aýdýar, Siz zahyra höküm edip kalplary Allah bilýär diýip. Men şoň üçin zahyra höküm edip şony diýdim. Sögünip size hiç hili sögünemok. O Ýok ýok haýyş tarapdan etýän. Goýma-da meni. Ýöne senden bir haýyşym bar, senden bir haýyşym bar. Ol Äliň ikiýüzlüligini men bilýän. Ýöne şol munafyk lafzy diliňe alma, haýyş etýän. Ýaman-da, munafyk diýende bir dogry bir ikiýüzlük edip dur. Emma şony şol Kurandäki munafyk ol küllen bir kyýamata zada imany ýoga diýilýär aslynda. Oň sen şol kefi musulmanyň hakynda ikiýüzlüdi. Pytada bir hol ýa-da şeýle-de pytada ahun näde ahun näde diýýär, otada bir ine wehhabi diýýär. Ikiýüzli oglan gynansakda. Ahun däde men ony menem siz ýaly edil janymdan 50 sany wideomy çykardy kesip ýogsa ýüzüm açyk mysal üçin hemme kişi tanaýar men muň özüni tanamok kimligini şo Jelal Karyň suratyny goýýar özem Türkiýede şu wagt Izmirde diýýärler özüni ýüzüni açyp bilmeýär nomuryma çenli berdim gel gürleşeýli soňam bular diýýän zat bular diýýär-ä ýaňky gelip diýdi Mysal üçin özleri diýe gürleşip bilmeýär iki gün kitap okaýar diýip öň siziň özüňize-de diýdim. Siz bilen bir gezek WhatsApp-da-da şeýle gürleşdim ony ýadyňyza düşýärmi aýdym-saz meselesinde gürleşdim öň bir ýyl iki ýyl mundan öň. Aslynda biz haky gözleýäs delil soraýas. Bize kim delil aýtsa hak ýoldadyr biz kabul edýäs. Elimizde mysal Hanafi mezhebiniň hem kitaby bar, dört mezhebiň nemelerem bar, ony şoň üçin diýýär, gelsin Jelal Kary bolsun, Teňli Tany bolsun, hiç hili olara garşylygymyz ýok ahun biz bizem Alladan gorkýas birine töhmet atmak, ýöne şu ýaňky çykardy ýa size soraýar ahun ýene bir bagyşlaň, bular diýýär hormatyna diýip dilemek nähili olar şeýle diýip aýdýar diýýär, aslynda hormaty diýen zata mysal üçin Ýa Dawut pygamber özüň golda diýýäler. Maşyna mindi, Dawut pygamberi özüň golda diýýär. Şo söz dogrymy indi sizde? Asyl dogry. Asyl dogry. Owa, onsoň Owa, ýa bolmasa, mysal üçin bizde ine meň öz ýaşaýan ýerimde meni tanaýanlar bilýändir, şeýle dag bar, dagyň ýokarsynda Ýelkildek baba diýip bir gonamçylyk bar. Şol indi ýaňky nemede-de internede ýazsaňyzam çykýar, ogurlaryň piri. Ogurlaryň piri diýýärler-de. Allah Tagala Kurany Kerimde ogurlaryň elini kes diýýär, olaryň pirini kim ýaratdy diýýär mende. Bularam diýýär siz şolara diýýär dil ýetirýäňiz diýýär, ogurlaryň piri. Onsoňam Wähäbi diýýär şony. O ýalňyş beýle bir diňe Hudaýa sygynmalyda. Alem Tagala biwe kömekçi Hudaý Tagalam şahadatda. Bu alemi geýipden diňe Hudaýa sygynmaly, başga kişi çagyrmak, ýalbarmak asyl dogry däl. Ýöne senden ýene bir haýyşym bar meň, ýene bir haýyşym bar senden. Şyhmana Teňňahun şu başşalaň adyny tutaňda, şony hormatlap tut. Şol oň biziň maksadymyz bar ahym şoň şägirtleri zatlary hulasa bir gulak asyp durlada şolara bir teleke niýetimiz ýok. Şolaň sen tagsyrsuz tutma Teňňahun tagsyr Teňňahun şol bir ussat diýip bir gawulyk bilen biz öwe gelsek inşallah şo ters düşünen doganlarymyz gawy düşünmeklerine sebäp bolar inşallah. Ahun däde, ony diýjek, ony diýseň, şolar dogry ýolda diýip hasaplaýar. Onsoň men olary kimligini tanaman sizden soraýyn, Eýranda Nygmatullah ahun diýip barmy, bilemok, özüni gören o adamym däl. Şol goşgy ýazypdyr Teňli Tana bagyşlap. Menem diňe şo goşgyny okap berýän. Indi dogrymy aýdaýyn, hakykatdanam şolara şo goşgyny okaýan. Oň açyk Reddiýe beripdir, şoňa ýüzüne goýupdyr eden ýalňyşlyklaryny. Garagözüň gözi şo goşgy men eşitdim. Çyzykdan çykan ýeri bar. Gaty, näm, gatylyk. Men ýaňy başda bir aýtdym-a, ol ol musulman doganymyza aýtdym-a, göze, sen Hudaýtagala Kuranda şu bendelemek gawat aýt diýipdir-de, men näme, şu biz göze ajy iýenimiz bilen, ajy aýtmaklygymyz bilen Tarap ýola gelmeýär. Wagty tarap seň süýjüňe gulak asmasaň ajyňa gulak asjakmy? Wagty sen şoň ussadyna degip dursaň, welin ki dogry dälini men aýtdygna, dogry dälini gürrüň ýok. Emma şon sylag hormat bilen tutmasaň gardaş biz ýene özi men açyk sözüň bir sen ejaza şoň Kuranyny getirip berin men saňa. Inänekem. Ine wede 53-nji aýat Sure-i Esra Beni Israil barada oky Allah Taala we kul li ibadi Eý Muhammed Mustafa meň bendeleme aýt nämäni Ýekululleti ahsen kepiň aňrybaş gawusyny aýt arassasyny aýt diýipdir. Näme diýip, Inne şeýtane ýenze'u beýnehum, Aja aýtsaň, bihormatçylyk etseň, ýene bir zat etseň, şeýtan ara weswese oklar, judaýy oklar diýýär. Inne şeýtane kâne lil-insâni aduwwan mubînâ, Olar köre belli duşman, bu dek düşünişmän düşman boljak bolup dur, biz-de bir tane ajy keplesek, inälekem, hä, görýäňmi, tagsyra degdi diýýär. Onsoň Hudaý Tagalam näme diýýär bolýar? Rabbukum a'lamu bikum. Rabbyňyz Alla şol adamy ikisine ýol saljak bolýaň, dogry ýola getirjek bolýaň, şo Alla Tagala hemme zatdan alymdyr şoňa. Iýeşe ýerhamkum, islese hedaýat eder, ew iýeşe ýuazibkum, ýogsa azap berer gümrahy bilen diýipdir. Ýa aýtjak bolýanym biziň boýnumyzda däl adamlara ýol salmak. Oňa aýtjak bolýanym şu edep hormatdan çyksak Biz şeýtana kömekçi bolýas. Ozal şol Nygmatylla işan bir zat diýip şol aýtda şo şygry. Menem eşitdim şony. Emma ýani beter gaty aýdypdyr, o çyzykdan çykan ýeri bar ýani. Düzgüni dogry däl. Hawa şeýle. Soň neme däl ahun däde bor olar indi men size neme etjek bolýan indi Alla üçin aýdýanda eger şun ýaly geçen gezegem Maňa şun ýaly özüm-ä ýokdum, oglanlar diýdi, ýaýyna gelip, meni soratdyrlar, indi men-ä bilemok welin, indi şolar diýýär, aslynda kim ahunzada, kim näme diýse diýsin, iki tarapam diňläň, mysal üçin, ýaňy diýýär, Abdulwähabyň kitabyny öňe sürýärler. Wallahy, men özüm şoň näme kitap badygynam bilemok. Bular aýdýan Alla şaýadym bolsun, onuň kitabynyň nämedigini. Men bilemok. Günümizde bardyram öýdemok, bar bolsa-da bardyram, ýöne ony men özüm okabam göremok, näme kitap bardygynam göremok. Şoň üçinem ol adamy inkärem edemok. Mysal üçin, ol ýoldan çykanam diýemok oňa. Sebäbi tanamok. Tanamaýan kişime bir zat diýmekden Alla sygynaryn. Şo Şoň üçin diýýän size başga nemem ýok soň birje berjek soragym sizi men özüm üçin soraýan sizdende gyzyklaýan köp şu tarikatlarda gabat geldim Aýşe enemiz ine Buharyda geçen hadysda Buharyda-da geçer hadys Aýşe enemiz alty ýaşynda adaglandy dokuz ýaşynda Pygamberimiz sallahu aleýhi wesellem öýlendi diýen şoňa nähilli garaýaňyz men şo barada ýalňyş şo diýip wideo-da goýdum öz nememde Hawa de hawa. Oň hakynda sen soran telegramda meň ýekelimden-de gel, men taryh boýunça şeýle bir zadyň bolandygyny bolmadygyny saňa aýdyp bereýin. Emma bu taýda men jogap berýän we-de Hezreti Aýşe razyýallahu anh hakynda şol aýdylan kep ähli sünnetde kabul edilýän kep. Elbetde bäzden ýok dogry däl diýene-de bar, emma dogry kep. Nähili dogry kep we-de bolan gürrüň 1440 ýyldan mundan bolan gürrüňi. Bu zamanyň gürrüňi däl. Ikilenjiden-de, şo zamanyň dokuz ýaşyndaky gyz bilen bu zamanyň dokuz ýaşyndaky gyzy deňemek dogry däl. Näme deňemek dogry däl? Şony men özüm şu wagt 51 ýaşynda biz medrese okaýan wagtymyz, medrese okaýan wagtymyz bir, iki, üç okaýan oglanlar heýkelli heýkellidi. Bizden aňyrdäkiler ondan-da irräkdi. Emma şu wagt bäş okyp, alty okyp beren şuny ýaljak. Bu bir bolarmy ak towuklar zady diýip heýkelle zatda gysgalaly. O zamanyň dokuz ýaşyndaky gyz bilen bu zamanyň dokuz ýaşyndaky gyz ol ikisini deňemek asyl dogry däl. O o zamanda Arabystanyň ýurdy, o-da o ýurt, olaň ol adamçylyklary ol küllem bizden parh etdi. Üçlenjiden nöwede ähli sünnet boýunça şu ýanka aýdylýan kep dogry kep. O mundan irad alýan adamlar bar. Irad alýanlar meň aýtýan kebim şi. Hezreti Aýşe razyýallahu anha enemiz Pygamberimiz bilen durmuşa çykypdyr. Men diýen-dä, damat-da razy, gelnimiz-de razy. Siz näme naryza diýen. Şol Hezreti Aýşe şo gelin wagtynda-da hiç wagtda şuň hakynda keplemäpdir, men dädem şeýtdi, nänem beýtdi diýip. Hatda Hezreti Aýşe razyýallahu anha bir rowaýata görä Pygamberimiz 46 ýyl, bir rowaýatda 48 ýaşapdyr. Pygamberimizden soňram Ençeme ýyl hiç wagtda ştada-da pygamberimiň hakynda şol özün barahym bir häkiden zady ýok, ýa nägile bolan ýeri ýok. Ondan soranda özi, sen dokuz ýaş diýende, aga, eger irad almaly bolsa, aýyplamaly bolsa, Hezreti Aýşa 19 ýaşynda bolsun. O pygamberimiz 50 ýaşdan göňde. Eger şu şeýle bir zat ki ýaşlygynda ýaş gyzy bir ýaşula çatmaklyk aýyp bolýan bolsa şo zamanyň ferhenginde şo zamanyň ýaşaýşynda goşa Ebu Jähldir Ebu Lehebdir Otbedir Şeýbedir şyna neni ganyny janyny berdiler Tohmy-tiji bilen pygamberiň ýoluna garşy durup, elinden gelen ýamanlyk etdi-de, 1001 töhmet urdular. Emma şu zat şo zamanda şolaň arasynda hiç bir aýyp bilmeýänmişdik ki, şony hiç wagtda şola aýyp bilmediler ýaly. Bular dokuz ýaş, on dokuz ýaşda bolsa ir aldajak bolsa başarýarlar. Şol on dokuz ýaşyndaky gyz, ho, 51 zat ýaşyndaky erkek adama barmaklyk şu zamanda nädip gelipýär diýilýär. Onam şu taýdan sözüň gysgasy, ol diý, Şo zamanda bolan zat, ýok zat diýip bar zat, ondan soramda şo zamanda şol dokuz ýaşyndaky gyz bilen bu zamanyň dokuz ýaşyny deňeltmek asyl dogry däl. Dördünjiden gelnimiz-de razy, damadymyz-da razy, oňa-muňa ýetmekdir munda irad almaklyk. Ondan soramda ýaňky gürrüň, on dokuz ýaşda bolsa bular irad aljak. Eger şo bagan irad bolýan bolsa, aýyp bolýan bolsa, şo zamanyň kafirleri pygamberimiz şony alardy. Oň şo taýdan sen muň hakynda eden tahkygy men okydym. Seň aýdýan zadyň takyk edip şeýle şeýle, bu kep o tada beýle bolýar, bu tada beýle bolýar, dogry däl diýende bar. Emma ýok. Tahkygy kepşiki şu kep dogry, ýöne mundan aýyp almak dogry däl. Hawa şeýle. Ýok ahun däde indi şuny men özüm araşdyrdym islärseňiz bir boş wagtyňyz nirden neme etmeli bolsa gürleşip bileris. Şeýle delillerem bar, şoň neme wideolarynam goýdum. Mysal üçin, şeýle ýönekeý delil aýdaýyn, Buharynyň, Sahyh Buharynyň Kefalet bölüminiň dördünji hadysynda, Buharynyň Edep bölüminiň altmyş dördünji hadysy, Salat bölüminiň segsen altynjy hadysynda Aýşe enemiz aýdýar-da, Men babam, men diýip, ýaňky babam yslama girende men olaryň hereketlerine akyl ýetirýärdim diýýär. Ýagny hezreti Ebu Bekir yslamy kabul edende onuň hereketlerine akyl ýetirýärdim diýýär. Indi Ebu Bekir ilkinji radiallahu anh ilkinji musulmançylygy kabul edenlerden. Aýşe enemizem hijretden soň bir ýyl soňra öýlendi. Toý Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Şonda akyl ýetirýän bolsa ortalama sekiz-dokuz ýaşynda. On ýylam eklesek on sekiz-on dokuz ýaşyny görkezýär-de. Başga-da bir giden alty-ýedi delillerimiz bar indi ýaýynda neme edip oturma islendik wagty şuny bir anyklap neme edeýin diýen da bir Meniň wede seň aýtýanlaň men aýtdym wede seň aýtýanyňy okyp gördüm. Ýöne wede şoňa garşy-da başga rowaýatlar bar. Diňe şo hadyslar däl, başga-da şoňa garşy hadyslar bar, sony ýeke-ýekden aýtsak aýtşaýly. Ýöne wede şu arada-da muň muhakkygy mende-de, sende-de. Şu ummatda muhakkyklar geçigli, Şo kefi seň aýtýan jüleň täzeden bäri aýdyp başlagly. O başga rowaýatlar bilen ikisini deňeşdirip bir mana çykarylmalyda, şo mana çykarylan muhakkyk ulamalar şo kefi öňe sürmeýärler. Ýene-de göreris inşallah bolýamy? Bu bir diýanatymyza bir diýanatymyza bir irad berjek kep dälmi haýsyny aýdaňda-da. Howwa şony bir size neme boşrak wagtyňyzda Bolýar. gürleşeli sebäbi nämeden aýdýan ine şu wagt ýaňky arada Türkiýede bir şo tarykat şeýh öz gyzyny durmuşa çykarýar şo alty ýaşynda oda gyzam ulalyp şikaýat edýär şo şeýhi basyldy şu wagtly Boldy boldy. ýaňky şoň üçin aýdýan häzir Boldy. günümizde şony fetwa berip başladylarda şondan diýjek Boldy bolýan. inşallah. Gözüňe döneýin. Başga aýtjak gürrüňiň barmy? Ýok ahun däde Allah razy bolsun. Bolýa gözüňe döneýin. Jazakumullah. Sag. Essalamu aleýkum we aleýkumessalam we rahmetullah. Hop. Ahun Allah kuwwat bersin. Diňe saňa kuwwat sagman otyrsyňmy? Ahun aga ýa men talap meselesindäki oglanjyk oglandym da Ahun aga garaşyp otyr 12-den işledim. Ha şeýlemi? Senmi? Inşallah men göni ýaýyndan çykaýyn inşallah bolýa inşallah bolýamy? Bolýa Allah bolýa. razy bolsun. Bolýa bolýa gözüňe döneýin. Hop musulman doganlarym. Hany. Bir gije bolar edäýdiň. Instagramdan musulman doganlarymyz beýleki bara hemişe-de jost boljak bolýarsyňyz. Bu gynansakda agaý Benýamine pakga. Gara gözüm men mähdud edigli Instagram şol awal bir Gazaň hakynda köpden köp wideo goýdum, post goýdum. Kafyrlar ony aýyrdylar. Soram laýwym bagladylar. Soram soram näçe aý soň laýwym açyldy şu wagt bir bälik goşultdy bana hem gözbe göz ýüzbe ýüz etmekligi hemme mähdud Benýaminjan bir ejaza berilýär. Hop musulman doganlar hem bir gijesi bolar edaýly sagat bolsa 11 üç ýarymda menden daň atýar. Ertir namaza turmalydyr inşallah Alla nesip etse ýene başgaky günlerde goýarys inşallah bolýamy. Bir etekde-de köp zatlar ýazylgyly bilýäňmi. Men bulary okyp bilemok dogrusy. Menden belgili esire gelip hemişe okyp bermesem men bulary okyp başarman. Ýüzüňiz ak bolsun. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.